Assalamu alaikum hormat adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap yurdumyzda täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun yurdumyzda asyrly diýebe görä bütün dünýä velosiped güni bellinli. Birleşmiş Milletler Guramasynyň sinenamasyna münasip orny elýän bu halkara bayramyna gabatlanyp, köpçülikden velosipedli ýürüýüş geçirildi. Oňa hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Sonra hormatly prezidentimiz bütün dünýä velosiped güni münasibetli köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe badyrgy berdi. Mälim Murşiýaly 2018-nji ýylyň 12-nji aprelinde Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 70-nji maslahatynyň 80-nji umumy mejlisinde gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen degişi kararnama kabul edildi. Dünýäniň 56 döwleti bu kararnamanyň awtordaşy bolup çykyş edýär. İnsan saglygy, raýdaşlyk, dost soňunlyk ýaly umumy adamzat gymmatlyklaryny hemde bilint insanpörlük taglimatlaryna agrarlygy alamatlanýan bisenanyň isaslandyrylmagy, paragatçylygyň ilçisi höküminde sporty giňden wagt etmek, ýurtlaryň we halklaryň arasynda netijeli hyzmatdaşlygy berkitmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Şeýlekem çüýlüň 15-nji martyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy maslahatynyň 61-nji umumy mejlisinde ýurdumyzyň teklibi boýunça durnukly ötüşe gadanmak üçin köpçüliklerin velosiped sürmegi jemgeçik ulag ulgamlaryna girmek ýaly kararnamanyň bir agzdan kabul edilenini bellemeli. Bu kararnamanyň dürüjleri bolup 62 sany döwlet çykyş etdi. Buların eklipi Dünya Birleşigi tarapyndan watanymyzyň beden terbiýe sagaldyş we sport hereketiniň gösterilmegine, jemgyýetde ekologiýa medeniýetiniň kämilleşdirilmegine, milli sebit hemde ählimumy derejelerde durnukly ödüş maksatlaryna ýetmäge uly goşandynyň ikrarnamasynyň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Tomuz Sekerniň ýakymly howasy hemde ak mermerli Aşgabatyň ajaýyp görnüşi ýurdumyzy amala aşyrlayan giňerimli özgertmelere dahillidiňe bu ýysynç duýgusyny derediýär. Bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüne bir asylly ýörelge hil taýdan täze mazmuny ýa boldy. Ýa-da döwürde Türkmenistanyň velosiped sportunyň giňden wagt edilmegi, sportyň ekologik taýdan arasy görnüşine ilaty, ýa-da ýaşlar çekmek boýunça maksatnamalaryň çäreler durumşa geçirilýär. Halkyň saglygy hemde bagtyarlygy, adamlaryň durmuşynyň hilini ýokalandyrmak barada kalady. Beden we ruhy taýdan kämil nesli terbiýelep ýetişdirmek, garaşsyz bir tarap Türkmenistanyň döwlet ýazytynyň ileri tutulýan ugurlarydyr.
amala aşırlayan toplumlaryň özgörtmeler, milli maksatnamalar hemde giňerimli taslamalar bir üren mühim wezipeleriň çözülmegine gönükdirlendir. Şunna biziň ýurdumyzda durmuşa geçirilýän iýlikderli çäreleriň durmuş hemde ekologiýa meseleleri bilen ýakyn baglanşyklydygyny bellemek gerek. Häzirki zaman dünýäsinde ekologiýa bilen baglanşykly meseleler aýratyn mühim ähmiýete eýe bolýar. Türkmenistan öz tarapyndan bu meseleleriň deňagramly çözgütleriniň işlenip taýýarlanmagyna uly goşunt goşýar. Uzak möhletleýin almy esaslanýan tebigaty goraş strategiýasyny durmuşa geçirýär hemde bu urda oňyn başlangyçlary öňe sürýär. Biziň terbiýe we sport bilen meşgullanmak insan awadançylygynyň, onuň mümkinçilikleriniň doly açylmagynyň mühim şertidir. Jemgyýetde sagdyn durmuş ýergileriniň bir karar bolmagy, müňlüçe watandaşlarymyzy birleşdirýän köpçülikleriň sport çäreleriniň hassa işleňleşdirilmegine ýardam berýär. Häzirki wagtda ýaşlaryň barha köp sanlysy velosiped sporty bilen giňden meşgullanýar. Ýaş nesillerimiz sportyň bu görnüşini uly hewes bilen özleşdirýärler. Bütün dünýä velosiped günü münasibetli geçirilen velosipedli ýürüýüşi, döwletler köşkünde terbiýelenýän ýaşlaryň hem işin gatnaşandygyny bellemek gerek. Olar gahryman arkadagymyzyň sowgat beren velosipedlerini, velosiped sürmegiň ussatlygyny görkezdiler. Döwletler köşküniň ýaş türgenleri şunuň ýaly sport sagaldyş çärelerini hemişe ruhlanentlik bilen gatnaşýarlar. Ýurdumyzda ösüp gelýän nesil üçin döwrewap bilimi ele almaga, okyp başarnyklaryny doly açyp görkezmäge, dürüjlik we sport bilen meşgullanmaga, saglygy berkitmäge gönükdirilen ähli şertler düredildi. Häzirki döwürde Türkmenistanyň velosiped sportunyň giňden wagt edilmegi, sportyň ekologiýa taýdan arasy bu görnüşini ilaty, ýetatanna ýaşlar çekmek boýunça maksatnamalaryň çäreler durmuşa geçirilýär. Tebebi velosiped sürmek beden saglygyny berkitmegiň hemde özüňi oňut duýmagyň üren netijeli görnüşidir. Velosiped sportunyň köp görnüşligini bellemek gerek. Şonuň bilen maglykda ýurdumyzda velosiped sporty hemde sportyň beýleki görnüşleri bilen meşgullanmak üçin ähli şertleriň düredilýändigini bellemelidir. Soňky ýyllarda paýtagtymyzda we vilayatlerde türgenleşikleri, ýarışlary geçirmek, şeýle hem ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak, türgenleriň täze neslini terbiýelemek, geljekki olimpiýaçylary kemale getirmek üçin niýetlenilen dünýä ünlülerine laýyk gelýän orduş düzümler düredildi. Velosiped hakykatdan hem ulugyň ikrar edilen ekologiýa taýdan iň arasy görnüşi, hereket etmegiň, fiýakatçylygyň, boş wagtyny işiň hemde peýdary geçirmegiň üren amatly serişdesidir. Giň şaýollar sinlanynda göwüniň açýan dürli görnüşli gülleri beslenen seýilgäkler hemde seýilbaglar, tomsoň ysy günleri hoştap salkynly geçilýän suw çuwdurumlary, Aziýanyň merjen şeker hataplanýan hemde dünýäniň owdan şekerleriniň biri diýip ikrar edilen Aşgabatyň täsin binagarlyk toplumlary bilen ajaýyp taýlaşygy emele getirýär. Hormat prezidentimiz ýolugry Ministrler Kabinetiniň başlygynyň paýtagtymyzda gödekçige diýen orunmasary Pürçekowa ýüzlenip, ýol düzümleriniň diskalarynyň bedegi babatyna, şol sanyna ýerasy geçirgeleri hemde ýanyşyk çäkleriniň milli bedeg usullaryny, hususanna ýöz bolşly mozaika böлекlerini ulanmak arkaly bedeg işlerini ýerine getirmek boýunça ulul berilen tapşyryklaryň ýerine getirilişiniň barşy bilen gyzyklandy. Döwlet başlarymyz vice-premieri bir gurdaky toplumlaryň işleri dowam etmegi tapşyryp, Türkmen paýtagtynyň iýlikderli awadanlaşdyrylmagyna hemde onuň bagy bossanlyga birilmegine, şäherde nutquluk arassaçlyk derejesiniň saklanmagyna, ekologiýa awadançylygynyň üpçün edilmegine, aýratyn üns berilmeginiň zerurdygyny aýtdy. Ýurdumyzyň durmuşynyň ähli urlaryny gurşap alan oňyn özgörtmeleriň öňmaşysy hemde gün-günden gözelleşýän Aşgabat, täze ýamyň aýdyň şanydyr. Paýtagtymyz hakykatdan binagarlygyň gerimi hemde ýöz innovasiýa häsiýetli bedeg çözgütleriniň we milli binagarlygynyň gadymy ýörelgeleriniň ajaýyp taýlaşygy bilen hayran galdyrýar. Watanymyzyň baş şekeri barha ösmek hemde öz çäklerini giňeltmek bilen döwrewap megapolis hökümindäki orny pogturandyrýar. Şunda Aşgabatda amala aşyrylýan, uzak geljege niýetlenilen şeher gurulşyk maksatnamasy ýaşaýjylar üçin ýokary derejede amaty şertleriň düredilmegine, ýakymly şeher gurşawynyň kemale getirilmegine gönükdirilenler.
Görünşýäli velosiped sürmek ýokary ruhfelentlik duýgusyn diýe. Şonuň bilen birlikde daş gurşugy ýan getirmeden gurşap bolan dünýä bilen tanışmak, tebigatyň täzin künjeklerine bolmak mümkinçiligini emele getirýär. Soňky döwürde velosiped fiýakatçylygynyň giňerime eý bolmagy munyň misalydyr. Piyada yürümek bilen deňeşdirilenne, velosipedli gedirenjetmek uzak aralyklary az wagtda geçmäge mümkinçilik berýär. Velosiped sporty öz taryhyny ýerki döwürlerden alyp gaýdýar. Türkmenistanda velosiped sportynyň taryhynyň 19-njy asyryň ikinji ýarymynda, ýagny 1894-nji ýylda Aşgabatda velosipedçileriň ilkinji jemgyýetiniň düredilmegi bilen başlananlygyny bellemek gerek. Şondan bir ýyl soň sportyň bu görünüşi boýunça ilkinji ýarşlar guruldy. Häzirki döwürde bolsa sportyň bir gyzykly görünüşi ýurdumyzda uly ötüşe hemde meşgullyga eýe boldy. Paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherçiliginiň düzümine girýän üstü ýapyk görünüşli velotrek bu toplumyň ýürütirilen diskalarynyň biridir. Bu diska ähli görkezçilere şol sanyna teň köpçünçilik wagtda şeýle diskalara bildirilýän talaplara dolu laýyk gelýär. Mälim bolşýaly 2017-nji ýylda Aşgabatyň velotregine ýapyk binalarda goýy ýoşdurmagy boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň maksatnamasyna girilen velosiped boýunça ýarşlar geçirildi. Türkmenistan Halkara Olimpiýa Komitetiniň hemde Aziýa Olimpiýa Geňeşiniň agdasy bolmak bilen bir awraýly düzümler bilen netijeli hyzmatlaşyk gösterýär. Sport döwlet hökümindäki awraýny barha ýokarlandyrýar. Sport vatan şöhret şanına, ak yollara kanatlan yağınla, bütün dünya velosiped gününe. Velosport rowaslanýar diyarda, barhar tiyar nesillerin köýmesi. Türkmen sportyny arşa göterýär, arkadan sirdarmyň taýsasy. Velosport, Salgynlygyň erkini, velosport, ýöňlerimiz diyarda. Açık hava aydınlatma, canına şifadır ol, dünya sürgünleri bulur, Türkmen sportuna şıkla. Açık hava aydınlatma, canına şifadır ol, dünya sürgünleri bulur, Türkmen sportuna şıkla. Velosiped sürmek ýylyň ekli pasyna denýäli açyk howada wagtyny gyzykly geçirmäge mümkinçilik berýär. Almy baralaryň görkezýäli velosiped sürülenine bedene az agram salynmagy netijesinde adamyň çydamlylygy we işe okuyplylygy ýokarlanýar. Beden bogunlary şeýlekem nerw ulgamy berkeýär. Velosiped sporty we velosipedli gedirençler gan basyşynyň kadalaşmagyna, ýürek damar we beýlik ketelleriň töwek gölçüginiň petelmegine ýardam berýär. Velosiped sürmek şeýlekem bedeniň madda aýlanşygyny gowrandyrýar. Ketellere garşy durmagy ýokarlandyrýar. Uzak wagtlyk şeýhtaçyklyk berýär. Velosipediň ekologiýa taýdan arasy ulak serişdesi bolup durýanlygy hemmelere mälimdir. Adam saglygy hemde onuň dogry derejeli durmuşy daş gurşagyň ýagdaýyna gönüden göni baglydyr. Şonuň bilen baglykda Türkmenistanyň başlangyjy boýunça degişli kararnamalaryň kabul edilmegi, velosipedlik hemde velosiped sportyny wagt etmek boýunça geçirilýän giňerimli işler, tebigaty goramak boýunça amala aşyrylýan milli strategiýa, biziň ýurdumyzyň äklimi ähmiýeti bolan möhüm ekologiýa meselelerini çözmäge goşýan uly goşandydyr. Saglyk we sport, ekologiýa awadançylygy hemde durnukly ösüş bir bitegi düşünjelerdir. Şeýlelikde bütün dünýä velosiped güni münasibetli geçirilen köpçülikliň velosipedli ýürüş biziň jemgyýetimiziň jebisliginiň, Türkmenistanlaryň bilent insanperwerlik gymmatlyklary üýtgüsiz agrarlydygynyň ýene bir aýdyň suwutnamasy boldy. Görünşýäli bugünkü bayramçylyk wakalaryna Türkmenistanyň amala aşyrylýan dörejilikli, paragatçylyk tüýjilik we oňyn siýasat öz beýany tapdy. Hemde ol ýurdumyzyň hemme taraplaryň okgunly ösüşine alamatlandyrdy. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan halkynyň bu hökümetiniň adyny şeýlede hut öz adynyň Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paşalygynyň şadenany Elizabeta II tahta geçmeginiň 70 ýyllygy plasyna ýubiley bayramy hemde dogulun münasibetli tüýsürekden gutdaglaryny iýerdi.
Geçen yılların dowamında sizin öňden görjülükli siýasatyňyz we ýadysyz zähmetiňiz netijesinde bütün dünýäde belent awray eýe bolmagy diýilip gotlawdan atalýar. Döwlet başlarymyzy şu ýyl Türkmenistan bilen Beýik Britaniýanyň we Demokratik Irlandiýanyň birleşen paşalygynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýmagynyň 30 ýyllygynyň bellilenýändigini çekip, onun aly jenabynyň iki tarapdan dostlukly gatnaşyklaryň poturlandyrylmagyna hemde işçiňleşdirilmegine aýratyn uly goşundyny bellädi. Hemde beýik gatnaşyklaryň mundan beýlegem ýygydarly ösdüriljekdigini inanmyllardy. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow mümkinçilikden peýdalanyp, Şazinan Yelizawet II Berkjan saglyk we bagyt padşalyň halkyna bolsa parahatçylyk, abadançylyk we ötüş bardaky tüýsürekden arduwlaryny beýan etdi. Döwlet başlarymyz Serdar Berdimuhammedowyň adyny ähli musulman ümmet üçin mukaddes bolan Mekke we Medine topragyny umra hajy parzany berja etmek üçin amalaşyran ziýarat münasibetli. Köp sanly gotto hatlar we telegrammalar gelip goşýar. Gottolary iwerenler arkadaly Serdarymyzy mukaddes Käbäniň içinde namaz okumak üçin dördülen mümkinçiligiň uly mertebe degini aýratyny taýalar. Munun özi, Saudi Arabistany padşalygyna Türkmen halkyna garaşsyz bir tarap döwletimize, Türkmenistanyň prezidentine hemde hajy arkadamyza belent hormat we çuňur sarpa goýulýanygynyň nowatdaky suwtnamasydyr. Döwlet hemde jemgyýetçilik işgärleri, ministrlikleriň we podoklyň dolundyryş edarlarynyň ýolbaşlary, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bu waka bilen tüýsürekden gutlap, Berkjan saglyk, uzak ömür, watanymyzyň awadançylygynyň, Türkmen halkynyň bagtyarlygynyň bekbidine alyp barýan köp taraply işini, üstünlükler arduw edýärler. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hemde Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mämmedow tüýsürekden we mähirli gutladylar. Döwlet başlarymyzy ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Abdurrahmanow, Qalyjew, Mämmedow, Meredow, Muhammedow, Oradgelliýew, Pürçekow, Toýliýew şeýlede ministrler kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar agentligining baş direktory Şakyýew tüýsürekden gutlawlaryny iýerdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri iň gowy arduwlaryny ýoladylar. Döwlet başlarymyzy ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Atahalliýew, Daşowd welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangelliýew, Mar welaýatynyň häkimi Annyberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow gutladylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň har we hukuk goraýjylarynyň ýolbaşlary mähirli gutlawlaryny iýerdiler. Döwlet başlarymyz Serdar Berdimuhammedow şeýlede Türkmenistanyň saýlawlary we salat geçirmek boýunça merkezi toparlyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärdi şarklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Wenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Mahtumlar Adnaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insanyperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Gurbanuly Berdimuhammedow adyny howannarlyga mätäç çağlar himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadnasynyň ýerine ýetirjisi direktory, parahatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler gutlaw hatlaryny ýoladylar. Hormatly prezidentimiň daýhanlary edýän bir meşhur kömegi we himayet gollawlaryny ruhlar halkynyň gallaşkärniçilerimiz halkyň arkadaly zamany sylyny Türkmeniň goşgursak ak bogdoýynyň bereketli hasylyny kemale getirdiler. Şuň Ahal, Lewap hemde Mar welaýatlaryny hormatly arkadaly Serdarymyzyň ak patasynyň ruhlanyp bogdoý orogyna badalga berildi. Hormatly prezidentimiz arkadaly Serdarymyzyň ak patasy asly däwe laýyklykda iltilegli ýaşullaryň bismillahi bilen buň kunna galla orogyna bismillah edilmegine başlanyp Ahal welaýatynyň Änäw şäheriniň Medinet öýüne maslahat geçirildi. Maslahatda çykyşlarda ýurdumyzda şu ýylda ahally gallaçylaryň Türkmeniň ak bogdoýynyň bereketli hasylyny estirip ýetirendiklerini, ony gysga wagtda ýetgisi diýenmäň şuň köwüniň gaýra goýulmasy wezipesi gaýdyldy. Soňra şäher gatnaşyjylar Ahal welaýatynyň Änäw şäherine ýerleşýän ak bogdoý muzeýine gezilen jetdiler. Soňra davranyň geçiljek ýerine ak bogdoý etranyň üzümli toprak daýhan hojalygynyň Akynly meýdanyna 2020-nji ýylyň galla orogyna badalga berildi. Bismillahirrahmanirrahim. Halkyň arkadaly zamanaty ýylynyň bu mübarek sähetli gününde hormatly Haza arkadaly Serdarymyzyň galla orogyna beren ak patasyna ruhlanyp
gallı orana girişen bereketli ahal vilayetimiziň zähmetkeş daýhanlaryna bawa daýhan ýar bolup Dawud peýgamber howandar bolsun. Ýurdumyz parahat, illerimiz aman, ýyllarymyz bereketli, taçaklarymyz ırsgal döwletli eýle. Goý dünýä dursun, berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynysy döwründe ähli halkymyz bir başa jemläp bilen sepkitleri alyp barýan hormatly prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun, merdany türkmen halkymyzyň dowamaty dowam bolsun. Goý dünýä dursun, edi Türkmenistan watanymyz dursun. Amin ya Rabbil alamin. Allahu ekber. Harmanyňyza bereket edermen gallaçylar, çäjiňize bereket edermen gallaçylar. Aňasyna ýasyna göz etmeýän, görsem gözüň dokunýan bugdaýly meýdanyna kombaýnlaryň sağlaşly owady ruhy dünýäň galkyndyryp, arskal bereketli eşretli zamanamyz üçin gahrman arkadamynyň hemde arkadagly serdarymyzyň adyna aýdylýan alkysly sözler kalplara doldy. Bu ýerde kuwwatly kombaýnlaryň sağlaşly işlemekleri netijesinde gysga wagtyň dowamyna goşgursak altyn soň däneleriň ilkinji tonnalary peýda boldy. Doýgun goşgursak däneler tiňnärinde gallaçy bawa daýhanlaryň arly ýylky azabynyň eni topragy ihhlasynyň ýerine düşeniginiň suwtnamasyna urlýar. Hormatly prezidentimiň bawa daýhanlarymyza berýän ähli taraplaryň kömek gollawlary, ýokary önürjükli senikalar bul hasyl berýän tohum, döküm, suw we beýleki zerur zatlaryň dol üpçün edilmegi netijesinde ahalla gallaçy kärenişler şu ýylda bul galla hasyny kemale getirdiler. Dawarada welaýatyň medeniýet we sungat işgärleriniň çykyşlaryna ularyň berli. Soňra welaýatyň sungat üstadlarynyň ýerine ýetirmegine ýagnanan aýdymlar, tansiyemde folklor toparlanyň çykyşlary merdany gallaçylarymyza bu ýysoňjyň senatyna urly. Olaryň belen joşgy bilen ýerine ýetiren aýdym saatlaryna hormatly prezidentimiň parasatly başdanlygyna bede wada bilen öňe barýan günüşli diýarymyzyň ýurdumyzyň baş baýlyklarynyň biri daýhanyň rysgal döwleti bolan türkmeniň ak bogdaýynyň hemde ene toprak bilen ykbany baglan bawa daýhanlarymyzyň tutan ýyly dähmetiniň tarif ýetirli. Muqadder däplerimizden berqara döwletiň täze eýamynyň galkynjy döwrüniň benen ruhy bilen sağlaşygyny şöklenýän joşgyny tanslar hemde folklor toparlanyň çykyşlary bu ýere ýygnananlaryň ruhyny ruh gaçdy. Bu ýerde giňden ýaýwananlaryň dörli sergiler ony synanlaryň galbyny topragyndan tylla öňýän bereketli ene topragymyzda hemde ihlasly bawa daýhanlarymyzyň pek dähmetini bolan bu ýysoňjyny artdyrdy. Berqara döwletiň täze eýamynyň galkynjy döwrüne hormatly prezidentimiň parasatly başdanlygyna ykdysady taýdan barha kuwwatlanýan ata watanymyzyň owu gojuly ulgamyna almaň täze öňdewaji usullarynyň ornaşdyrmagy esasynda dünýä bazaryna bäsleşige ukyply ekologiýa taýdan arasy önümleriň hemde ýurdumyzda senaga taýdan gaýtadan işlenen önümleriň görnüşleriniň köp türlügi bu pudogyň hasa gülle we fiýanynyň aýdyn iqrarnamasy boldy. Ahali vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýanyň howpsuzlygy bölüminiň guramagyna geçirilen Atam işçen käsete eýe boldy. Soňra Avtolog kergönüň halkyň arkadagly zamanasy ýeriniň ilkinji galla gasyly bilen galla kabul ediş nokatlaryna ýoly düşmekleri ajaýyp görnüşler emele getirdi. Ýyzy üzülmeýän ulag kergöni galla kabul ediş kärhanasyna garşy alındy. Bu ýerde täze gasylyň ilkinji tonnalaryň taşyrylmagyna başlanyp guralan dawarada sungat işgärleriniň çykyşlary dawaranyň bayramçylyk ruhyny hassa belende götürdi. Aýdym sahalarda tanslarda hemde folklor çykyşlaryny bede wada bilen öňe barýan ata watanymyzyň arkadagly serdarymyzyň amala aşyrýan ýyl-ýurt bähwetli sahabatly işläriniň bereketli çeşmesi bolan ak bogdaýyň wasby belenden ýetirli. Dawranyň dowamyna kärhananyň dünýäniň iň kämil tehnologiýalary ornaşdyrylan önümçilik bölümlerine bogdaýyň täze hasylynyň gaýtadan işlenmegi netijesinde taýýarlanan ýokary hili unaş çörek we çörek bölümleri bu ajaýyp görnüşe synan iýleşmede ýatdan çykmajak täsir galyrdy. Eýam orak mewsiminiň ilkinji gününde bogdaý oragundan boşan ýerleriň samanyny ýygnamak iýdi sıra bolsa, gije gününden sürüm işlerine girişilmek bolsa, welaýetde geljek ýylyň hasylynyň aladasynyň hut şugun künden edilýäniniň gowandyrjy güwanamasy boldy. Harmanyňyza bereket. Ahal welaýatynyň ustad bawa daýhanlary. Men Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjysy Türkmenistan hormatly İlýasly Çaryar Kadirov. Arkadagy serdarymyzyň welaýatlarda galla oragyna başlamaklygy ak pata berip biz ýaşlylara bysmylasyny başlap bermekli tawsyrmagy bizim başymyzy göwe ýetirdi. Gallaçy bawa daýhanlar ýerden, suwdan, mineral dökünlerden yerlikli peýdalanmak bilen taçaklarymyzyň bereketi bolan ak bugdaýyň her bir dänesini isrip etmän ýygnamaklyga girişdiler.
buğdoylu meydanlarda asıllaşan altınmaz buğdoy hasilini öndürmek uğruna döredip berýän şertler üçin arkadaşy serdarymyz tüýs ýürekden çykýan sag bolsunlarymyz aýdýar. Harmanyňyza bereket, hormatly arkadaşy serdarymyz. Harmanyňyza bereket edermen babaday hanlar. Arkadaşly serdarymyzyň ýaňy ýakyna sany ulga markaly geçiren ministrler kabinetiniň mejlisinde ýaşullaryň bismillahi bilen galla oraguna girişmek barada beren ak patatyndan ruhlanan tejribeli owu hoşulukçylaryň gatnaşmagyna Lewap welaýatyna da bu jogap gelip mögsüme badalga berilmek münasibetli dawra geçirilip 2020-nji ýylyň buğdoy hasylynyň oraguna köpçüliklen girişildi. Ilki bilen bu möhüm çäre münasibetli welaýat häkimliginden maslahat geçirildi. Soňra 2022-nji ýylyň galla oraguna badalga berilmek münasibetli gurulýan dawra gatnaşylar welaýatyň şäherje götüräminiň Watan Daýhan birleşiginiň kuwwatly tehnikalaryň, agoýlaryň hatarlar bilen sağlaşyp ruhun galkyndyran bir kimsiz hasyla duran buğdoyly meýdana geldiler. Bir ýerde 2022-nji ýylyň galla oraguna dawraly ýagdaýda badalga berildi. Bismillahirrahmanirrahim. Edid Allah'ım berkarar döwletiň täze eýýamyny galkynsy döwrüne halkyň arkadagly zamanasy ýylyna hazy arkadagly serdarymyň himayet gollawlary bilen ene toprakdan bagyt tapýan Lewap welaýatymyň zähmet söýür halal zähmetiniň nurundan döwlet tapýan edermen gallaçy daýhanlarymyň asylly hem sogaply işleriň biri bolan buğdoy oragyny ul uruh weletlik bilen guramaçylykly işe ýerişmeklikleri gutly mübarek bolup rawaz alsyn. Edid Allah'ım ýylsylaly ýaşullarymyň edýän doga dilegilen hak hormatyna arşyň rahmeti, ýeriň mähri siňen, sahawatly türkmen toprağymyzda jepakes daýhanlarymyň tutan ýerli zähmeti we ihlasy bilen kemale gelen altynmas ak buğdoýmyň çäjiniň bereketi bol bolup watan öňündäki galla borçnamalaryny artygyla ýerine ýetirip ul üstünlikler bilen awry bilen barmaklygy beýik bir waryň özi ähli bawa daýhanlarymyza meýesser eýlesin. Amin ya rabbil alamin. Daýhan harmanyna bereket. Ýeri gelenini aýtsak, Lewap welaýatyna 130.000 hektar ýer ekilen buğdoýdan 310.000 tonna hasyl almaklyk gözegine tutulýar. Ýylyň ýylyna bolşy ýaly Lewaply gallaçylar şu owa hojuluk ýylyna da adaklyk däňäniň bol hem bereketli hasylyny kemale getirdiler. Bu bereketli meýdanlar synanynda günnäger sebetiň zähmet söýür bawa daýhanlarynyň ardaly sekbede ýetjekdiklerini, halkyň arkadagy zamanasy ýylyny zähmet üstünliklerini wetjekdiklerini bolan anyň berkeýär. Lewap welaýat polisiýa müdürlüğiniň ýanyň howpsuzlyk hemde ýol gözegçilik bölümleriniň mögsümde ýanyň hemde ýol hereketi boýunça howpsuzlygy üpçün etmek boýunça geçiren wagt nisihat şäherlerde täsirli bilen tapatlandy. Ötorgunlar reportasyň dowamy hatara dikilen agoýlaryň öňlerindäki medenet hemde syňat işgärleriniň folklor toporlarynyň hormatly prezidentimiziň beýik tutumlary, keramatly ine topragymyz, bereketli buğdoýly meýdanlar baradaky şowkuny çykyşlary, şeýle-de bagşylar toporlarynyň aýdan şirin owaly aýdymlaryny goşdy. Galla oraguna girişilmek münasibetli dawranyň geçiren ýerine gurulan ajaýyp sergidir aýdym taly dawralar aýratyn täsirli bilen tapatlandy. Bu ýerde gurulan gök, meýwe, ady gönümleriniň şeýle-de daýhançylykda unanylýan dörli zähmet guralarynyň sergisi aýratyn many mazmuny eýe boldy. Gelin-gyzlarymyň dörli tagamlara taýýarlayan pursatlary, amaly haşam el işleriniň sergisi dawranyň täsirini artdyrdy. Ajaýyp sahnada owa durmuşyny janlanýan görnüşler, gugunlary göteriji, sağlaşyk tanslar, millilige ýugurulan folklor çykyşlar, hormatly prezidentimiziň halkymyň şuňur behbidine gönükdirilen mukaddes ýörelgiler baradaky işlerine wagly aýdymlar, arskal bereketli bagtyar zamanamyzyň sinasy bolup alsara ýaňsarly. Orak mögsümine badalga berilmek münasibetli baglanşykly tutumly dawralardan soňra goşgursak ak buğdoýdan ýükün tutan bedemen awtoologlar galla kabul ediş harmanhanalarına tarap ýoly düşdiler. Bu ýsanjyň goşulanlar ýan buğdoy hasyly awtolog kergeni galla oragynyň badalga almak münasibetli toý dawrasyna bedelen Türkmenawat galla önümler kärhanasyna geldi. Bu ýerde üssü bol hasyly awtolog kergeni bagtyar raýatlaryň tarapyndan dawraly ýagdaýda garşy alındy. Ýere gelende häzirki wagtda welaýat boýunça galla kabul ediş kärhanalarynyň galla önümler kärhanalarynyň jogapkärli mögsüme bir kemsiz taýýar edilendigini aýtmaklygyň gowunurjy ýagdaýdyr.
Soňra dawara bayramçylyk ruhuna beslenen çykyşlardan dowam etdirilip, welaýatyň medeniýet we sungat işgärleriniň ýurdumynyň esasy baýlyklarynyň biri bolan ak buğday baradaky ata-babalarymyzdan nesil gelýän daýhançylyk däp desturlary baradaky belent owaly aýdymlary joşgyny tansaryny goşdy. Bu ýerde ýanglanan aýdymlarda berqara döwletiň täze iýamynyň galkynjy döwri, bagtyar durmuşymyz, üsýan özgerýän türkmen owasy, ihlasy daýhan zähmeti ullan wasp edilip, dawaranyň şowkuny goşdy. Günnäger sebitde galla bilen utgoşukly agroteknik şäherlerim giň gerimlerde ýaýwananylýar. Buğday hasaly ýygynynyň bereketli meýdanlar destine samandan arasylanyp, sürüm işleri giýje günlüğüň dowamyny üstünlikli anlap barlýar. Çäjiňe de bereket. Zähmet söýür lewaply gallaçy babaday xanlar. Men Lewap Belaýatynyň Saýda etrawynyň Sakar şäheriniň ýaşaýjy Türkmenistanyň hormatly Ilýaşy Talip Ereş ýurdumyzyň hemme ýerinde bolşýaly 2022-nji halkyň arkadagly zamanasy ýylynda hem Lewap Belaýatymyzda zähmet söýür babaday hanlarymyzyň tutan ýerli zähmeti netijesinde bol galla buğday hasyly kemale getirildi. Ha bu sähetliginde hormatly prezidentimiziň ak patasynyň ruhlanan Lewaply babaday hanlarymyz, hormatly Ilýaşlylarymyzyň gatnaşmagynda Çarjy etrawynyň Watandaý han birleşiginde döwletli maslahat geçirilip, welaýatymyz boýunça galla orogyna badalga berildi. Goý gahrman arkadagymyzyň mukaddes ýolunu dowam etdirýän, halkymyzy eşretli zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň arkadagly serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, halkymyzyň eşret üçin alyp barýan işleri elmydama rowaçlyklary beslensin. Çäjiňize bereket, arkadagly serdarymyz, çäjiňize bereket edermen babaday hanlar. Mary welaýatynyň gallaçy daýhanlarynyň durmuşyndaky iň markazgalyňly döwür bolan buğday orogyna başlanma münasibetli ilki bilen welaýat häkimligine ýürüýti maslahat geçirildi. Maslahaty welaýatyň aga ekinli meýdanlaryny berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň ilkinji ýylyna daýhan ahlasy bilen ýetişdirilen bereketli buğday hasylyny gysga möhletde ýetkisiz ýygnap, watan harmany tapşyrmak boýunça öňde duran möhüm we gaýry goýulmasy wezipler giňden aral maslahatlaşyldy. Dabra gatnaşanlar Mary welaýat taryhy ülkany urunş muzeýine gedirinje edip, bu ýerde buğday hasylynyň ýetişdirilişi we saklanyşy baradaky taryh kymmatlyklary gyzyklanma bilen syndylar. Soňra maslahatda gatnaşanlar welaýat derejesinde galla orogyna girişilýän ýer bolan Wekil Wadyr etrawyny galla meýdanlaryna geldiler. Bu ýerde buğday orogyna badalgy berildi. Ey Allah'ım, berkarar döwletimiziň täze iýamyň galkynjy döwrüne, halkyň arkadagly zamanasynyň bu mukaddes sähetli gününe hormatly Hacı arkadagly serdarymyzyň galla orogyna beren ak patasyndan ruhlanyp, galla orogyna girişýän Mary welaýatymyzyň zähmet söýür daýhanlaryna bawa daýhan ýar bolup, Dawud peýgamber howandar bolup, Allah Teala'nyň özü bereketini berip, galla borçnamalarymyzy uly üstünlük we awra bilen ýerine ýetirmekligi ählimize müýesser eyle, ilimize asuda, ýurdumyzy parahat, ýyllarymyzy bereketli, saçaklarymyzy arsgally döwletleyle goý dünýä dursun, ähli halkymyzy bir başa jemläp, belen sepitleri alyp barýan hormatly Hacı arkadagly serdarymyz dursun, goý dünýä dursun, gujur gaýratly, merdana, zähmet söýür türkmen halkymyz dursun, goý dünýä dursun, jan watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbel alamin. Hacı arkadagly serdarymyz, çägine bereket, gallaçy babaday hanlar. Soňra dawra gatnaşanyň şatlyk şowkuny bilen kuwatly we ýokary öňürjülükli däni orju kampaniýalar herekete ýerdilip, halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň buğday orogyny guramaçylykda ýerşildi. Döwletimiziň iň iri gallaçylyk sebitleriniň biri bolan Mary welaýatynyň gallaçylary geçen ýylyň güýdünde 170 000 hektar meýdany buğdaýyň welaýatyň toprak we howa şertlerine ýokary hasyl berýän kesellere durnukly görnüşlerini ekip, ag ekinlere puta ylmy esasy agrotehnikanyň talaplaryna dol laýyk bir kimsiz ýyda gedip, bol we bitkinli ak buğday hasylyny peştirdiler. Welaýatda şu mövsümde ýygym tehnikalaryna hut iş üstüne hyzmat etmek üçin tehnika hyzmatçy toparlarynyň ýeterlik möçberleri durupdyr. Arkadagly serdarymyzyň toprakdan bereketli hasyl önermekde öýlerini ähli wagtlarda berýän kömek gollawlarynyň ýerlikde peýdalanýan welaýatyň ustat gallaçy daýhanlary şu ýyl watanymyzyň galla harmanyna 345 000 tonna goşgorsak ak buğday hasylyny goşmaklygy aýdyň maksady edilýär.
Welayet Medeniyet Müdürlüğü'nün aydımsaz tans bağışçılar we folklor toparlaryny ýerine ýetiren aydymlardyr joşgulu tanslary dabara gatnaşanlar tarapyndan el çarpışmalar bilen gyzgyn garşylandy. Daşda warawa ýaňsalyp hemmelere şatlyk beren çykyşlarda baky asudy erkany watanymyz hormatly prezidentimiň alyp barýan il, halk, döwlet, umum adamzat bekfitli beýik bu tutumly işleri bereketli toprağymyzy dür öňürýän usat gallaç daýhanlarymyzyň pek zähmeti giňden wasp edildi. Hasyl ýygymyna ýerişilmek münasibetli guralan dawaranyň geçýän ýerinden Guşgursak ak buğdaýly meýdanyň daşda wuragyny bedemen ak öýler dikilip hakyky bayramçylyk görnüşi emele getirildi. Welat ofisiň toplamynyň idari kärhanlaryny öndüren durly azyk, çörek önümleri, gök bakçy, meýwe önümleriniň bu ýerde guralan giň sergisi azyk bolçulugynyň aýdyň alamaty bolup dawara gatnaşanlarda aýratyn täsir galyrdy. Dawaranyň dowamynda Mar Welat Polisiýa Müdürlüginiň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň we polisiýanyň ýol gözegçilik gulluguynyň işgärleri Gallı oruna atnaşyan mekanizatorlar hemde avtologlaryň sürüjüleri bilen wagt nesihat şäheresini geçirdiler. Üstü buğda yüklü avtologlar kerwani Margaly önümler kärhanasyna bardy. Bu ýerde şu ýylyň hasylynyň ilkinji tonularyny getirmek münasibetli ýürüýti dawara guralyp, ola daýhan zähmetini goýlayan belin hormon sarpanyň aýdyň alamatyny gurly. Şu dawaraly pursatda welatyň medeniyet synowat usatlarynyň aýdym taýly çykyşyna giň orun berildi. Şeýleň ýaşaýjy Türkmen
avraýynyň barha artýandygynyň aýdyň suwutnamasydyr. Velosipedde ýürüýüşiň marşyny oňa gatnaşyjylar ajaýyp beden we sport taýýarlygyny görkezdiler. Şeýleçälere ýigdirli gatnaşylmagy işçiň we sagdyn durmuş ülgüsiniň artykmaçlyklaryny aýdyň ýüze çykarýar. Munyň öňünde sport, beden ter we hereketiniň şol sany ekologiýa çäleriniň adamzat we jemgyýetçilik durmuşynyň möhüm ähmiýeti eýdigini äşkär görkezýär. Şoň görä bütün dünýä velosiped gününi şeýleçälere ýigdirli guramagyň wajypdygyna göz ýetirildi. Sport bu beden taýdan sagdalygyň we güýç guwatyň zähmet kimde dörüjülük işçiňliginiň umuman abadan durmuşyň göz başlar. Çäre gatnaşy ileşlermez ýerli ýaşaýjylara berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe bu meseleniň Türkmenistanyň durmuş ugurly döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýanyny, şunyň bilen maglykda häzirki döwürde eri watanymyzda giň ýerime bolan köpçülikden beden terbiýe sagaldyş we sport hereketini ösdürmäge aýratyn ünsberliýänligini görürlerdiler. İnsan üçün velosiped beden saglygy babatda hakyky köp ugurly sport serişdesi bolup durýar. Ilymyň suwdetçi ýaly velosiped sürlenme halyny adam bedeniň durly agdalary hereket edýär. Munyň öňünde tutuş bedeni kadal ýagdaýda saklamaga mümkinçilik berýär. Velosiped sporty tutuş dünýäde meşgully bolýar. Velosiped günüm äkli ýurtlar we halklar hasam jewitleşdirýär. Bu orta watanymyzyň äkli ösüşleri sagdynlyk hereketlerini we durnukly ötüş maksatlarynyň gazanmagyna öz bolşly goşundyr. Paýtagtymyzda Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň başlangyjy esasynda 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped gününi ýylyp elan etmek münasibetli sport şäherleri eňlendirdi. Bu resmi namanyň tasdimlasynyň ýurdumynyň başlangyjy bilen işlenip taýýarlanmagy Türkmenistanyň sport ýurdu kökmüni ikrar edilýändigini tasdiklaýar. Paýtagtymyzda geçirilen çäler öz bolşy sport bayramçylygyny gurly. Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň başlangyjy esasynda 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped gününi elan etmek münasibetli sport şäherlerini bu resmi namanyň tasdimlasynyň gahrman arkadamyzyň başlangyjy bilen işlenip taýýarlanmagy bellenildi. Munyň öňünde Türkmenistanyň sport ýurdu kökmüni ikrar edilendigini ýeni bir etik tasdiklaýar. Sport we ýaşlar siýasaty bilim ministrlikleriniň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň kimde beýleki jemgyýetçilik guramalarynyň birlikde geçiren sport beýatçyklaryny turgunlar ustatlyklaryny görkezdiler. Bu çäreler ýurdumyzda sporty ösdürmek bilen birlikde raýatlarymyzyň sporty howasyny hasam artdyrýar. Adamlaryň saglygyny berkitmekde, sporty we köpçülikden beden terbiýany ösdürmekde ören uly ähmiýete bolýar. Soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasynda ýurdumyzda täzeden ýeni dikeldilen velosiped sporty işçiň ösdürilýär. Bu ol aýratyn meşgully bolýar. Ýurdumyzda sportyň bu görnüşiniň gadymy ýörgüleriniň bardygyny önemli aýtmak bolar. Häzirki döwürde Birleşik Milletler Guramasynyň kararnamasynyň kabul edilmegi bilen bolsa, ol täze derece açykýar. Guramaçylykda geçirilen sport beýatçyklaryny ýeňjilere sowgatlar goşurly. Şany seni münasibetde Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliginiň ýokary okuw mekdepleriniň guramagyny ýaglandyran sport beýatçylary medeni çäherlere ýokary ruh bilen besenni. Hormat prezidenti bilen başlangyjy bilen köpçülikden beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdyn durmuş ýolgusyny kemale getirmek boýunça çäherler milli taglime urly. Natalşýaly sport ähli parahatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dost soňly gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlyk putulandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Sport bu güýç guwatyň gözelligini sağlaşyň hemde täze beletliklere tarap ymtylmagyň aýdyň beýanlar. Häzirki döwürde Türkmenistana sport bilen meşgullanýanlaryň sany barhartýar. Onuň jemgyýetdäki ähmiýeti ýokurlanýar. Munyň öňünde häzirki döwrüň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Hormat prezident bilen ýurdumynyň sport tüzümini ösdürmäge köpçülik bilen sport tomoşa çäherlerini, ýaşlary şol sany sportyň ýurdumyzda inni üst başlan görnüşleri boýunça beýat işler geçirmäge ulun seriýa. Häzirki döwürde öz ygtyýary Türkmenistanyň velosport täze ötüşe bolýar. Şany senen illeşlerimiň ýokary netijeler bilen garşylamagyna ulumany we samba we sowuş samba boýunça oglanlaryň we aýal gyýlaryň ýaş ýetkinjek oglan gyýlaryň arasynda Livanda geçirilen Aziýa çempionatyna türkmen turgunlarynyň gazanan üstünlükleri bütün dünýä velosiped gününiň dawarlaryny öwürşli uşunçaýdy. Ýetkinjekleriň arasynda samba boýunça Aşgabat şäheriniň 99-njy orta mektebiniň 9-njy synyp okuwçysy Rustam Anamhomedow 98 kilogram agramda çykyş edip 1-nji orna we altyn medala münasip boldy. Sowuş samba boýunça Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talipleri Veronika Rus 54, Sabina Agajanowa 80-den ýokary kilogram agramlarda çykyş edip, ikinji we kümüş Angelina Filipowa 59 kilogram agramda çykyş edip, 3-nji orna we 1-nji medala münasip boldylar. Samba boýunça paýtagtymyzdan mektep okuwçysy Seydullah Akmehmedow 64 kilogram agramda çykyş edip, 3-nji orna elep, 1-nji medal gazandy. Turgunlarymyzyň bu ýeňişleri şanly sene öz bolşy sowgat boldy.
Bütün Dünya Velosiped Günü münasibetli Türkmenistan Sport we Ýaşlar Siýasaty Ministrliginiň guramagyny Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutyna geçirilen hoşalyk maksady, berkarar döwletiň täze ýamyň galkynçy döwründe Türkmen halkynyň parahatçylyk söýjülük, dostlugyny, hoşniyetlik we ynsanperwerlik taglymatlarynyň dawarlanmasy diýilip atlanyrly. Maksady atnaşylar hormatly prezident bilen ýüzlenme kabul etdiler. Şany fene bilen utguşan çaýlaryň birim Türkmen keşdeçilik synaty milli mirasymyz atly ilmi amaly maksat boldy. Ol Türkmenistan Ilimler Akademiyasy Zinanlary Birleşiginiň merkezi geňeşi UNESCO-nyň işler bardy Türkmenistanyň milli toporunyň sekretariaty tarapyndan guruldy. Bütün Dünya Velosiped Gününiň dawaralary Akal welaýatynda uly ruhlanykda geçirildi. Şowgunda dawara Aşgabat Änew aýlaw ýolunyň ugrunak aýlawda guralan badalgadan başlandy. Dawaranyň boýdan maşa ýokary ruhlanyklyk, göwün göterji, kalp joşdurjy duýgular gurşa barly. Sagdyn durmuşyň, bagtyarlygyň bünyady bolan sportyň velosipedlik görnüşleri ýurdumyzda uly meşhurlyga eýedir. Soňra bu ýerde velosipedçiliň uly toparynyň ýörüşine badalgy berildi. Velosiped ekologiýa taýdan arasy ulugdyr. Ol diňe bir hereket düşünäl, eýdem paýgaza, saglyk goraşy we sporda bolan ýel ýeterli güpçün etmäge de mümkinçilik berýär. Huç şu jähetden hem Türkmenistanyň başlangyjy bilen Bütün Dünya Velosiped Güni atly kararnamanyň biragdan kabul edilmegi, sağlaşygy kemale getirmekde velosipediň mümkinçiliklerini dolu peýdalanmagy, bu gordaky tagallalary berkitmäge we olary işe utgaşdyrmaga ýardam etýär. Welaýatyň synodu saatlarynyň ýörüýte taýýarlan giň öwrümli joşgynly aýdym saatlaryna we tantlaryna da uly orun berildi. Günün nizamly velosipedçiliň hatarlary insan kalbyna buýtanç duýgularyny has belende götürdi. Türkmen tebigatynyň jany tenekar howasy bolsa, ýörüýüşe gatnaşylan tiýilliklerini barha batlandyrmagy bolan huzurlaryna ganat baglady. Ajaýyp we kaşaň detgalyň öňlerini guralan aýdym saatly hemde görkezme çykyşlaryndan uruklanan velosipedçiliň maksady okunlygy her bir pursatda duýuldy. Bayramçylyk münasibetli dawralar sport bäýatleşikleri welaýat merkezi Änew şäherinde itraplarda Agal welaýatynyň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň guramagyna da giň erimde ýaýbangandyrly. Bayramçylyk gününe köpçüliklerin bedenteri sport bäýatleşikleriniň ýokary guramaçylygy özüşlerimiň öz bolşly beýanyna wuruldy. Balkan welaýatyna da Bütün Dünya Velosiped Günü münasibetli geçirilen çaýlar ýokary ruhlanykda beslendi. Günwatar Tevtiň merkezi Balkanava şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki ajaýyp meýdançyda guralan dawara ýatdy gazy pursatlary baý boldy. Döwrwap aýdym saatlarda halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň bagtyar durmuşymyzyň insan saglygynyň wasfy öz münasip beýany tapdy. Türkmeniň Agoý binasyna badalgalan velosiped ýörüýüşi hemmelerde galkynç döretdi. Balkanawadyň ajaýyp şaýolary bilen uzak aralykda nizamly we guramaçylyk dowam eden bu köpçülikden velosiped ýörüýüşi Balkan welaýatynda velosiped sportynyň uly meşhurlygy eýe bolýanyny, hormatly prezident bilen jemgyýetmizde sagdyn durmuş ýolgalaryny hasam berk ornaşdyrmak babatdaky tagalalarynyň barha rowanşanýanyny bütün aýdynlyk bilen görkezdi. Bayramçylyk dawarasy soňra Balkanawa şäherindäki 10.000 tomoşaçy ordulyk sport toplumynyň öňünde ýokary derejede ýaňlandyrly. Arkadagly Serdar bilen öňe barýa sagdyn nesilliýen at bilen geçirilen bu dawara döwletli diýarymyzda durmuşy geçirilen her bir tutumly işi halkymyzyň ýürek buýsanjyny öwren gahryman arkadagly Serdarymyzda bolan hoşallygyň aýdyň beýany bolup ýanlandy. Bu ýerde ýaşlar guramasynyň welaýat keňeşiniň demokratik, agrar, senagatçylar we telekeçiler partiýalarynyň welaýat komitetleriniň Balkan welaýatynyň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň guramaklaryny görkezme çykyşlary bayramçylyk çäresiniň täsirligini artdyrdy. Bütün Dünya Velosiped Gününe başlanan şeýle buýsançly dawarlardan ruhlanan Balkanlar halkymyzyň bagtyarlygy, jan saglygy üçin edýän tagalalar üçin hormatly prezident bilen alkyş sözlerini aýtdylar. Daşawy welaýatynda da Bütün Dünya Velosiped Günü ýokary ruhlanyklyga köp sanly çärelere betlendi. Hemde halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň dawaralary bilen münasibet utgaşdy. Bütün Dünya Velosiped Gününiň dawaralary sagdyn durmuş ýörelgesi arkadagy serdarymyzyň görellisi ýyly atlandyrly we oňa gatnaşylarda aýratyn joşgyn we ýokary ruhlanyklyk döretdi. Şanly sene münasibetli guralan velosiped ýörüýüşine gatnaşýanlaň hatarlary ähli babatlarda bolşýaly. Bedenteri we sport ulgamlaryna da hormatly arkadagymyzyň we arkadagy serdarymyzyň tutumlarynyň ähli halk gollawyna eýe bolýanlygyny görkezdi. Yürüyüşün geçen uğruna yayvanlandırılan medeni sport çıkışları, sağdınlığın ve ruhlanetliğin yurdu olan güneşli diyarmıdın tiyade tarihi yamdaki ayratiyliğinin öz olşlu, yüze çıkmatına vurulu.
Yaşlan atnaşmaklaryna guralan çykyşlar adamlarda ýatdan çykmajak täsirler galdyrdy. Hemde dawralyň täsirli bir bölegine urildi. Bütün dünýäde öz göz başyna asyrlyň jümmüşinden alqaýtýan velosiped ýerekedi garaşdy. Baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde de barha köpçüliklerin häsiýeti bolýar. Muňa delkinji nowata adamlaryň jan saglygy, tabigaty goramak hemde ekologiýa täminligini öpüşin etmek babatda ähmiýetlidir. Şoňşyna velosipediň hyzmatyndan peýdalanmak, bu wagtda sport turgunlaşyklaryny ýygyderli guramak ýurdumyzda asly däbe urilýar. Soňra ýürüýüşe gatnaşçylar gahrman arkadagymyzdan gurdurup beren 10 000 orunlyk sport toplumyna dürli bayramçylyk şäherleri bilen garşylandy. Sport we meýdan çykyşlary dawralan ähmiýetini has artdyrdy. Daşow welaýatynyň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň jeňmeçilik guramalarynyň guramagyna sport toplumynyň içinde ýaýwanlandyrylan dürli ýarşlar aýratyn täsirligi bilen tapawutlandy. Olar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň bilent ruhuny öňünde jemledi. Bütün dünýä velosiped güni münasibetli guralan dawralara gatnaşçylar hormatly prezidentimide alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Lewap welaýatynda bütün dünýä velosiped güni münasibetli guralan köpçülikliň velosipedli ýürüýüşi bedenter we sport şäherlerine ýokary işçiňlik maksus boldy. Şany sene bağışlanıp Farab Türkmenawat avtomobil köprüsiniň başlanýan ýerine aýdym sada çykyşlar guruldy. Farab Türkmenawat avtomobil köprüsünden welaýatyň Bagtyar ilatynyň ussa turgunlarynyň gatnaşmagyna köpçülikliň velosipedli ýürüýüş badal galdy. Velosiped dünýäde ekologiýa taýdan arasy ygtybarly ulug hökümine giňden ulanylýar. Şany sene bağışlanan dawralar gahrman arkadagymyzyň başyny başlan sport ulgamynaky düýpli özgörtmelerini, hormatly prezidentimizin ýolbaşçylygyny üstünlikli dowam etdirilýändigine dolu güwäg etýär. Sagdynyň we ruh bilenligiň dawralanýan ýurdumyzy milli sportumuzy ösdürmekde durmuşa geçirilen giň möçürli özgörtmelerden ruhlanýan velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylaryň ýokary işçiňligi her pursatda aýdymlyk bilen doýulýar. Biri birinden gorkany döwrewap binalaryň öňünde gurnulan aýdym sada çykyşlar giňden ýaýwanlanýan sport ýarşlary, bayramçylyk ruhyna beslenýän bu günkü şäherleri çuňurmany mazmun bilen baýlaşdyryp dawralara aýratyn rowuş çaýdy. Şırnawazy aýdymlarda el saglygy ýurt baýlygyna deňelýän diýarymyzda türkmen sporuna berilýän ünüs, hormatly prezidentimiziň nusgalyk görellileri joşgyny beýan tapdy. Velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylar welaýat merkezindäki Türkmeniň Agwy binasynyň ýanyna geldiler. Bu ýerde ýaýwanlarylan dürli sport şäherleri bütün dünýä velosiped gününiň şanyna gurulýan dawralara aýratyn rowuş çaýdy. Soňra velosipedli ýürüýüşe gatnaşyjylar 10 000 orunlyk ýadyrky zaman stadionynyň öňünde jemlendiler. Toy şatlygyna beslenýän dawraly günü Türkmenawat köpügürli sport toplumynda aýdym sada çykyşlara, dürli sport ýarşlaryna giň orun berildi. Dawraly şäherler dürli sport ýarşlaryny ulaşdy. Lewap welaýatynyň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň guramagyna geçirilen ýarşlar özüne çekiji, täsirli pursatlara baý boldy. Ýurdumyzda sagdyn durmuşy berkitmekde, türkmen sportuny ýygyderli ösdürmekde, sport beden terbiýe şäherlerini wagt etmekde nusgalyk işleri alyp barýan hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Bütün dünýä velosiped güni Mar welaýatynda ýokary ruh bilenlikde welaýatyň Bagtyar ilatynyň agdyberlik bilen gatnaşmagyny guramaçylykly bellenip geçirildi. Welaýat derejesinde geçirilen medeni köpçülikli sport şäherlerini ýanglanan aýdym saatlaryň hoşowady Bagtyar raýatlaryň gowunlaryny joşduryp, alyslara ýaňsaldy. Mar welaýatynyň sport we ýaşlar siýasaty baş müdürliginiň guramagyny bütün dünýä velosiped güni münasibetli köpçülikli velosiped ýürüýüşine badaly berildi. Ýokary ruh bilenlikde beslenen bayramçylyk ýürüýüşi Mar şäheriniň gözel we gorkany köçüleriniň uğru bilen dowam etdi. Köpçülikli velosipedli ýürüýüşiň şatlyk şowkuny alasmany göterilip, hormat prezidentimiň beden terbiýany we sporty ösdürmekde, halkymyzyň saglygyny gorumakda amalanşyrýan bilent maksatly işlerine bolan alkyşlarynyň aýdym beýany urildi. Bu ýürüýüşe gatnaşanyň uzaklary uzap gidýän gün hatarlary ýurdumyzda sportyň esasy görnüşleriniň biri bolan velosiped sportunyň hasam uly meşgullygy bolýanyny aýdymlyk bilen görkezdi. Giňgerimde ýanglanan çykyşlar we medeni şäherler kalypary sporty we berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne bolan söýgü buýsunçdan dol adamlaryň gowun guşuny kanatlandyrdy. Bütün dünýä velosiped gününiň şanyna welaýat medeniýet köşküniň öňündäki meýdançyda da aýdym taýly çykyşlar giňgerimde ýanglanyrly. Sagdynyň we ruh bilenligiň gözbaşy bolan sport joşguly wagt edildi. Welaýatyň ussa turgunlar toparlaryny gatnaşmaklaryna görkezme çykyşlar guruldy. Bütün dünýä velosiped güni münasibetli geçirilen sport şäherleri welaýatyň köpügürli sport toplumyna da dowam etdi. Bu ýerde bayramçylyk münasibetli köpçülikli sport şäherlerine giň orun berildi.
Bütün dünya velosiped gününiň sagdallyk we sport medeni şäherlerine atlyşan welaýatyň bagtýar raýatlary beden terbiýany we sporty ösdürmekde, insan saglygyny gorumakda alyp barýan ýegirdüli işler üçin hormat prezidenti bize alkyş sözlerini beýan etdiler. Hormat amlarny bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 3-nji iýuny saat 20-den 4-nji iýuny saat 20-nji bolajak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanyş bolan. Balkan welaýatynyň asky bulut hawa bar gün örtügün nordan tilis kuntu 8-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 22-27 gradus mayl, gündüzine 30-37 gradus ysy kenar taraplaryna orta 26-31 gradus mayl bolar. Ahal welaýatynyň asky bulut hawa bolup adem radyk nordan tilis kuntu 8-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 18-23 gradus, gündüzine orta 31-36 gradus mayl bolar. Mara welaýatyna az bulut hawa bolup adem radyk nordan tilis kuntu 8-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 18-23 gradus, gündüzine 30-35 gradus mayl bolar. Leva welaýatyna az bulut hawa bolup adem radyk nordan tilis kuntu 8-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 16-21 gradus, gündüzine 30-35 gradus mayl bolar. Daşod welaýatynyň asky bulut hawa bolup adem radyk nordan tilis kuntu 7-12 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 16-21 gradus, gündüzine 29-34 gradus mayl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda bulut hawa bolup adem radyk nordan tilis kuntu 8-10 metre ýetýän şemal ufer hawa gejesine 20-22 gradus, gündüzine 33-35 gradus mayl bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 4-nü magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany anyşylýar. Edil watandaşlar, Tomus fasylyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, fasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş öklesinden gorunmagy, şeýleki häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 6 göterim artmagy, howanyň akymynyň üýtgünmegi bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedeni etip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmegi maslahat berýär. Mehman ileşer. Bulary berjaý etseňiz, ýylyň istenlik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçy döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ýakly babatlarda tüşeretsenýär. Ýakly tüşermegini bolsa halkyň behfidi we şunky biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun adamlar.